Bismillahir-Rahmanir-Rahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin we ala alihi we ashabihi ecmain. Bir musulman doganymyz sorapdyr. Esselamu aleýkum. Ettehiýatda, ýagny namazda ettehiýat dogasyny okamyzda barmak galdyrmak sünnetmi diýipdir. We aleýkum esselam we rahmetullahi berekatuh. Musulman doganlar namazda Ettehiýat dogasyny okamyzda yşarat barmagyny, ýagny süýem barmagy götermek sünnetdir. Sahabalar, Allah olardan razy bolsun, Pygamberimiziň, sallallahu aleýhi wesellem, namaz kylyşy barada habar beren eserlerinde, hadyslarynda, Pygamberimiziň, sallallahu aleýhi wesellemiň, Ettehiýat dogasyny okanda süýem barmagyny göterendigini aýdyp geçýärler. Dört mezhebe görä-de musulman doganlar ettehiýatda süýem barmagy götermek sünnetdir. Sahabalaryň aýdan sözlerine mysal bersek, Sahyh Muslimde Abdullah bin Zubeýr radiýallahu anh Pygamberimiziň sallallahu aleýhi wesellemiň namaz kylyşyny gürrüň berip soňunda şeýle diýýär, Wa wada'a yeduhu'l ýusra ala rukbetihi'l ýusra wa wada'a yeduhu'l ýumna ala fakhidhihi'l ýumna wa aşara bi asba'ihi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem namazda oturanda çep elini çep dyzynyň üstüne goýardy we sag elini sag dyzynyň üstüne goýardy we barmagy bilen, ýagny süýem barmagy bilen yşarat ederdi diýýär. Ýene-de Sahyh Muslimde Ibn Umar radiyallahu anh şeýle gürrüň berýär, Kana Rasulullahi sallallahu aleýhi wesellem iza jelese fis-salati Wada'a keffehul-ýumna ala fahidihil-ýumna we kabada asabi'ahu kullaha we aşara bi asba'illeti teliyel-ibham we wada'a keffehul-ýusra ala fahidihil-ýusra. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem namazda oturanda sag elini sag budunyň üstüne goýardy we süýem barmagy bilen yşarat ederdi we ähli barmaklaryny ýapardy. We çep elini çep buduň üstüne goýardy diýýär. Ýagny ähli barmaklaryny ýapyp, diňe süýem barmagyny açyk goýup, şoň bilen yşarat edendigini aýdýar. Bu barada musulman doganlar başga hadyslaram bar. Mysal üçin, käbir hadyslarda Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellemiň başam barmagy bilen orta barmagyny birleşdirip halka görnüşinde edip, süýem barmagyny açyk goýandygyny hadysda, hadyslarda aýdylyp geçilýär. Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellemiň hut özi bu barada Ymam Ahmediň Musnedinde gelen hadysynda diýýär, Lehiýe eşeddu aleş-şeýtan minel-hadid, ýagny sebbabe. Bu diýýär, ýagny ettehiýatda süýem barmagy götermek şeýtana demirden agyr geler diýip aýdýar. Ettehiýatda musulman doganlar yşarat barmagy, ýagny süýem barmagy götermegimiziň hikmedi Allatagalany tewhid etmek, ýagny Allatagalany birlemekdir. Allatagala birdir, şärigi ýokdur diýmekdir. Şu ýerde ýene bir belläp geçmeli husus musulman doganlar, bir döwür biziň içimizde şeýle bir jahil we bidgatçy kişiler bardy, şul sünneti inkär edýärdiler. We üstesine şu sünnete amal eden we şu sünneti etmeli diýip ýaýradýan musulman doganlarymyza wahhabi diýip at dakýardylar we kim barmagyny şeýdip göterse şol wahhabidir diýýärdiler. Şu hili adamlar henizem bar bolmagy mümkin. Şu hili ýalňyş pikirlerden musulman doganlar ägä boluň. Bul adamlar öz jähillikleri sebäpli Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellemiň sünnetine ynsanlary duşman etdiler bir döwür. Bu mesele musulman doganlar ýaňky diýşim ýaly dört mezhebe görä-de sünnetdir. Mysal üçin biziň Hanefi mezhebimiziň kitaplarynda şeýle diýilýär. En ýuşira bil isba'il musabbihati fit teşehhud ýerfauha inde kawlihi la ilaha we ýedauha inde kawlihi illallah diýýär. Namazyň sünnetlerinden diýýär, teşehhudda, ýagny ettehiýatda süýem barmagy bilen yşarat etmekdir. La ilaha diýeninde götermekdir we we illallah diýeninde hem näme indirmekdir diýip aýdylýar. Alhamdulillahi rabbil alemin.